Hay adam oğlu, nireden gelipdirin, nire barar sen, nämeden bolupsun, näme bolar sen, ertir gadyňy, nireden bilersen, ertir senden geçer, diniň bilen bol, näçe ýyl ýaşapsyň, haneden işin, agarypdyr kaçsyň, kaçypdyr diýişiň, gidipdir kuwatyň, akyl hem uşuň, uşun senden gider, diniň bilen bol. Ümür ürçewildir, etmegin zaya, günmegin geçýändir, bakmagın aya, farzyňy derjagıl, üzmegin ara, fursat senden, diniň bilen bol. Dünýä maly dünýede galar, zekatyny bermeseň, imanyň alar, zynhar dünýä, bir gün etine salar, malyň dünýede galar, diniň bilen bol. Her näçe ýaşasaň, ahyr ýeke gitmeli, garanky dar ýerde, ýeke ýatmaly, cesedini muht yere satmaly, zaman senden geçer, diniň bilen bol. Aydar Aşyr halifa, oýan diniň bilen bol. Gerek bolsa, oňa janyňy hem ber, emme düşmanyň öwünde, gursoň hem ger, ömür senden geçer, diniň bilen bol. Zaman senden geçer, diniň bilen bol. Ýaşa kıyamet.